İňlis diline 1-dan 10-a çenli sanlary öwreneliň. Yani İňlis diline sanlar demek numbers. Numbers İňlis diline sanlar. Sanlar demek numbers. İňlis diline birlik, yani 1'e 1 diýilýär. İňlis diline ikilige 2 diýilýär. İňlis diline üçlüge 3 diýilýär. Dörtlüge 4 diýilýär. Beşlige 5 6 6 7 7 8 8 9 9 onluk 10. Aytala geçelim. 1 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10. Birden 10'a çenli İňlisine tanajak bolsak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 diýip sanap bilýäs.